Salam Atawatan TV YouTube kanalynyň mehriban müştoklary, hormatly tomajatçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 21-nji iýunyna aksanyna Türkmenistanyň ýoldaşlary Oleg Kanenenko'ny doglan güni bilen gutlady. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilim hyzmatdaşlygyny güýçlendirýär. Messi'nin rekordy, Argentinanyň ynamly ýeňişi. Germaniýadan soňra Ispaniýa 1-8 finala çykdy ýaly habarlary ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Türkmenistanyň ýoldaşlary Oleg Kanenenko'ny doglan güni bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň gahrymany, kosmos işi boýunça Roskosmos döwlet korporasiýasynyň telimçi kosmonawt syňagçysy, kosmonawtlar toparynyň serkerdesi Oleg Kanenenko şanyny 60 ýaş toýy münasibetli mehirli gutluglaryny berdi. Siziň işiňiz hormatly we jogapkärli işdir. Şol işiň netijeleri dünýäniň tehnologik ösüşine, bütün adamzadyň durmuşynyň gowlanmagyna sallamly goşun toşýar diýip döwlet başlyklyrymyz hatyny beledi. Şu ýakynly mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezidentimiz Oleg Kanenenko tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk, maşgala awadançylygyny, kosmonawtikada uly öňe gidişlikleri gazanmak üçin täze sepetlerin we mümkinçilikleriň açylmagyny arzu etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk mesadynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň gahrymany kosmos işi boýunça Roskosmos döwlet korporasiýasynyň telimçi kosmonawt syňagçysy, kosmonawtlar toparynyň serkerdesi Oleg Kanenenko şanyny 60 ýaş toýy münasibetli tüýsürekden gutluglaryny berdi. Siz ömrüňizde kosmosy öwrenmäge, älim jahany akyly ýetirmäge we ilymy ösdürmäge bagşladyňyz. Biz Türkmenistanyň siziň uçuşuňyzda hemde üstünlikleriňizi ruh bilentlik bilen synaýas. Kosmosda bolýan wagtyňyzda hem siziň Türkmenistana bolan sevgiňizi we aýratyn ünsüňizi görmek bizi begendirýär diýip gahrymany arkadaşymyz gutluk hatyny beledi. Şu ýakyn mümkinçilikden peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Oleg Kanenenko berk jan saglyk, uzak ömür, maşgala awadançylygyny, ähli maksatlarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegini arzu etdi. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilim hyzmatdaşlygyny güýçlendirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy bilen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň arasynda ýurdumyzyň bilim ulgamyny güýçlendirmek we durnukly ösüş tejribesini ösürmek üçin hyzmatdaşlygy giňeltmek babatda özara düşünmek hakynda ähtnama gol çekdiler. Bu barada Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň resmi saýtynda habar berilýär. Özara düşünmek hakynda ähtnama Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy bilen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň arasynda ýurdun ilatyna jemgyýetçilik bilim hyzmatlaryny bermek, ulgamynyň netijeligini ýokarlandyrmak maksady bilen hyzmatdaşlyga esas töredýär. Ilalaşyk Türkmenistanyň bilim maksatnamalaryny gowlandyrmak, adam hukuklary we gender deňligi ýöreliglerini birleşdirmek, howanyň üýtgemek başlangyçlaryny gollamak we Türkmenistanyň bilim edaralary arkaly sagdym durmuş ýöreligini ösdürmek meselesinde umumy tagallar görkezýär. Bu ähtnamanyň esas ugury sany tehnologiýalary we innowasion çözgütleri Türkmenistanyň bilim ulgamyny ornaşdyrmakdan ibaretdir. Öňde barça tehnologiýany ulanyp ýaratyň zerurlyklaryny has kanagatlandyryp biljek, has tesirli we öz içine alyjy bilim ulgamyny döretmek maksat edilýär. Messi'nin rekordy Argentinanyň ynamly ýeňişi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna badarganan Copa Amerika kubogyny gazanmak ugrunda futbol beýleşiginiň ilkinji duşugy geçirildi. Bu kubogy soňky gezek gazanan Lionel Messi Argentina bilen Kanada Georgia ştatynyň Atlanta şäherine doşdy. Doşuk 2-0 hasabyny Argentinanyň peýdasyna tamamlandy. Argentinanyň düzüminde Julian Alvarez hemde Lautaro Martinez tapawutlandy. Argentinanyň ýyldyzy Lionel Messi Copa Amerika ýarşyny 35-nji doşugyny geçirip, bu ugrda rekord goýdy. Mundan ozal Çili'niň derwezeçisi Sergio Livingston 34 doşuk geçiripdi. Argentina we Kanada A toparçasyna çykyş edýär. Argentina nowatdaky doşugyny Çili bilen geçirer. Kanada bolsa Peru bilen oýnar. Doşuklar 26-njy iýunda geçirilýär. Amerika ikliminiň iň uly futbol ýarşy bolan Copa Amerika 15-nji iýulda badal galdy. Bu iklimdaky 16 ýygynda gatnaşýar. Bu beýleşigiň soňky çempiony Argentinadyr. Germaniýadan soňra Ispaniýa 1-8 finala çykdy. Ýereýeler Germaniýadan soňra Ispaniýa Ýewropa çempionatyna 1-8 finala çykdy. Ispaniýanyň ýygyndasy öz toparçasynyň ikinji doşukda soňky çempion Italiýa bilen doşdy. Doşuk 1-0 hasabyna ispanlaryň peýdasyna tamamlandy.
Gelsenkirchen'de geçirilen duşun ýeke-täk golny Italiýadan Riccardo Calafori öz derwezesine geçirdi. Bu Ýewropa çempionatyna 50-nji awtogol, ýagny şol bir ýygynynyň futbolçysy öz derwezesine gol geçirdi. Şeýlelikde Ispaniýanyň ýygyny B toparçasyndan inniki tapgyra çykan ilkinji ýygyny boldy. 6 utuk jemlän Ispaniýadan soňra ikinji orunda 3 utugy bolan Italiýa barýa. Albaniýa bilen Horwatiýa bir utugy bar. 24-nji iýunda Ispaniýa Albaniýa bilen, Italiýa bolsa Horwatiýa bilen duşur. Italiýa, Albaniýa we Horwatiýanyň inniki tapgyra çykmak mümkinçiligi bar. Şeýlekem düýün geçirilen duşçuklarda Serbiýa bilen Sloveniýa 1-1 hasabyny, Angliýa bilen Daniýa hem 1-1 hasabyny oýnady. Güýçli hasap edilýän Angliýa hem entek dolu oýuny görkezip bilenok. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şuun kısanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimizden innik sanyny görüşýänçek hoşta bolun.